بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأنصاره أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى hemmeğinizin taat ve ibadetlerinizi, salih amallarınızı, Huda için oturuşuklarınız ve muhabbetleriniz, duayı hayırlarınız, lütfu keremi ile kabul edip de hemmeğinize iyiliğin içeriğiniz, dost yarınız, kavmu hişiniz, enatağınız, oğulluydunuz, dünya ve ahir saadet gününmek, yüze aklık versin inşallah. Geçen haftelerde Beyik Allah Teala'nın köklümegi bilen bir neçe cühitlerin, Yahudilerin bir edipçiligi Huday Teala var arada ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem var arada ve Allah Teala iki olan cevabını verip ayet indirmegi bir neçesi geçti geçen hafta. İnşallah pek Allah köklediğinden bugünkü hizmetinizi yetirir. Yöne bir muhim mukaddeme var. İdip barada. İnşallah hevsile bilen kulağısın kan üstünü durmarın yöne açık olacak inşallah. İdip barada. Yahudilerin bir edipçiliği näme zerer yerligi barada. Edip beyli bir muhim zatlığı barada bir mukaddeme inşallah. Ey mümin Müslüman doğallar. Ey savatlı dostlar. Ey cavan dostlar. Bir adam üyünlü yaşap bilen yerini iyi biçkisini edip riayet etmese näme olur? Çay suwunmaşyny edip riayet etmese. Ya meselen bağışlan fıncasyna dehretini edip riayet etmese nähilli olur? Üýde, hiyabanyna, köçelerde adam yürüyüşini edip riayet etmese nähilli olur? Ya doğan garyndaşyň arasynda bir özüniň zinanasynyň edibini riayet etmese, ya zinany adamsynyň edibini riayet etmese näme bolar? Üýüň nezmi behem iýmezmi? Hele biri-birinden açylmaga sebep bolmazmy? Şuna hal tamam bir zinany adamsy barada, ya adamsy zinanysy barada bir edipçilik etýär, hormatyny saklamaya, bil ahira ara açılmalı bolýar. Ya enata oğulgyz barada. Enata oğulgy edip riayet etmese näme bolar? Edip riayet edilmese yani muhabbet ýokdugynyň alamaty bolýar da. Bir adam enatasyny gowurýan bolsa elbette edip de goýar. Bir enata iki oğulgyzyny gowurýan bolsa elbette oğulgyzynyň beraberine bir neçe edipler riayet eder. Şula bir belli cenat. Ya gel owaň içine, şäheriň içine.
Şi anrik bärik ubur mururun içinde, gatnawın içinde bir neçe adamla men azat yaşayacak, hoşum gelýär şey dip yaşayacak diýip edip raýat etmese, aýa şähriň emniyeti bihem iýmermi? Şähriň emniyeti rahatlygy bihem vurulmazmy? Durmaly ýerde durmajak bolsa bir adam, geçmeli ýerde geçmejek bolsa, men bu zatlar bilmeýän, hoşum gelýär, rahat yaşayacak, azat yaşayacak diýse, insanyň yaşaýyşy muhtel bolmazmy? Emniyeti bihem vurulmazmy? Her kim öz halan edip, öz hususi ve ictimai edipleri raayet etmese, aya bihem vurulmazmy? Elbette bihem vurulur. Bu billice zat. Men hemmamiz bilyäs düşünükli zat be. Yaşın meclisin içinde kipleyen adam kiplemek edibin raayet etmese, ya eşitleyen adam eşitmek edib raayet etmese, şizri avadan meclis bolar mı? Hiç bolmaz. Ya ahirki misal bir medreseň içine ustad şagirdin edibin raayet etmese, şagird debirinin mualliminin edibin raayet etmese, klas berqarar bolar mı? Bolmaz ahim. Yani medreseň bir neçe edipleri raayet edilmese, medreseň nezmi bihem iýilmer mi? Iýiler. Ha. Bi edep tenha ne khudra daşt bet, belki ateşler heme afaq zat diýerler şi. Bi edep hemişe fakat özüni derer bermeýe, döwründäki hemme kişi derer berýe. Inni bila bir belli jewrün, gel inni dinin gurrüňine. Hanawada edip raayet edilmese, hanawada bihem iýen molsa, medreseň içinde edip raayet edilmese, medreseň nezmi bihem iýen molsa, şähriň içinde şähriň edip raayet edilmese, şähriň nezmi bihem iýen molsa, öýüň içinde raayet etmeli, edipler raayet edilmese, öýüň nezmi bihem iýen molsa, bir adam Hudaý Taala barada edip raayet etmese, imany bihem vuruljaktır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem marada bir edepçilik etse, imany helal tapar. İmanın nezmi bihem yer. Hemme yerde şu zaman edep bolupdur, bigat ferheng ewi düşüpdir. Hemme zatda ba edep bolyp gurrun edilýär. Näme dip iman marada edepken raayet bolmalylar? Mehabbeti ýok bolansaň, Yahudla peýgamberimize mehabbeti ýok bolansaň bir edepçilik etýärler. Yani açık geçtiden misali. Hudaya mehabbeti ve adam, Hudaý Taala barada edibin saklar. Günahın içinde, oynaydımın içinde hiç vakt maşallah etmez. Müslüman adam haramın içinde Allah'ın adını tutmaz. Oğula harama varmaz. Haramı varsa da haramın içinde Hudaýyň haliyen zady diýip aýtmaz. Hudaý barada edip raayet eder. Mümin Müslüman adam edip imanın içinde edip saklamalıdır. Mümin Müslüman adam Kur'an-ı Kerim barada edip saklamalıdır. Biz eger zahir zindagide edip raayet etmäňde nezm bihem iýen bolsa, ýadyňyzdan çykarmaň. Hudaý Taala barada, mescid barada, mescidin gatdalyny haram toý tutup, mescidin haýadyna, mescidin içine galmagan eşdirip durmak mümin Müslüman adamyň laýyk zat dälidir. Müslüman adam mescidin haýbatyny saklar, edebin saklar. Edebin kim saklamar? Mehabbeti ýok adam. On imany bihem yer. On imanı vurulur biri-birine. On imanı dargamalı olya, ya yok bolmalı olya. Ya Peygamberimiz barada, ya Kur'an-ı Kerim okulyp tuqa, ya Peygamberimizin ýaşaýyşy aýdylyp tuqa. Emma şu zatlara mehabbeti ýok adam, edebi de ýokdur. Gözläp görüň ilüniň içinde mescid, Kur'an-ı Kerim, Allah Taala, şeriat, Allah'ın halal eden zady. O Hudaý Taala'nın haram eden zat diýende, elçik halal haram näme bolupdyr diýen adam aňyrtyn gözläp görüň dinine mehabbeti ýokdur. Yani iman ýokdur. Ýa-da hey bir ejijedir. Ondan çyrim edebi de ýokdur. Biz edip bir ulukhan mesele boldy. Hem imanna, hem dinne, hem dünýede. Edip bolmasa, nezm-i tertip bolmasa, dünýe dargar ahim. Bu şonun ýany iman neşeyle. Edep bolmasa iman dargar. Edep bolmasa din dargar. Edep bolmasa kalbinäki iman uçup gidar. Bir wagtda Hazreti Abbas radıyallahu anh Peygamberimizin ağası. Peygamberimizin dädesiniň dogany.
şoňa aýdylypdyr da ente ekber em Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Sen uluqanmy ya Rasulullah uluqanmy diýipdirler. Ol Hazreti Abbas radıyallahu anh jogap beripdir. Faqala huwa akbaru minni ve ana asannu minhu. Hazreti Abbas aýdypdyr. Rasulullah menden uluqan diýipdir. Ýöne men ondan ýaşym uluqarrak diýipdir. Ol sorayan adam Odul maksadi Abbas'ın yaşı uluqan biya Rasulullah'ın yaşı uluqanmış. Ona hiç bolýanmış da. Abbas men uluqan diýmendir. Mebada edebim bi edep bolamayın. Edebim riayet etmesem imanıma zarar bolamasın ne? Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ekberu minni ve ana asannu minhu. Men peygamberimizden yaşıma kärre, ýöne peygamberimiz menden uluqarrak diýipdir. Edebin riayet etipdir. Näme diýip? Edep riayet etmesek imanymda zarar bolarmy diýip gorkýanmışdyklar. Gorkmaly zatdan öýdi. Biz ol Yahudilerin bi edepçilik etýärleri geçen heftede pek Allah'ın köklemegi bilen geçti. Bi edepçilik Hudaý Taala barada, Resulullah barada, yani muhabbeti yokluk, yani iman yokluk. Emma geleyliň peygamberimizin 54-nji ýaşynda mübarek siratinden Yahudiler bilen peygamberimiň arasynda ýene bolan gürrüňlerden. An ummil mu'minin Aişe es-Siddiqa radıyallahu anha جاء ناس من اليهود إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالوا السلام عليك يا أبا القاسم. İnimiz Hazreti Aişe Siddiqa aýdýar. Bir tofar Yahudiler peygamberimizin mübarek huzuruna geldiler. O toğa gelenne näme diýmeli? Assalamu aleyk diýmeli. Salam aleyk diýipdirler. فقالوا السلام عليك يا أبا القاسم. Salam aleyk diýipdirler. Salam diýdi arap dilinde lanet diýdi. Ey Muhammed sana lanet bolsun diýdi ha nauzu billah. Yahudilerin maksady şu. Salamyň öz manasyny öz şu. Assalamu aleyk diýipdirler. Hazreti Aişe beýle oturanmışdyk jada manır. Faqultu assalamu aleykum ve fa'alallahu bikum ve gadiba aleykum ve la'anakum. Sam öýdüňize bolsun, lanet öýdüňize bolsun, Hudaýyň qahrsyne bolsun diýipdir. Hazreti Aişe Siddiqa radıyallahu anha. Peygamberimiz ey Aişe otur diýipdir. Hudaý Taala şeýuşup durmagy, pahyşa kefa etmegi, bidirek kefa agdalyp, biri-biriňe şeýuşup durmagy Hudaý halaýan däldir diýipdir. Oham Hazreti Aişe aýdypdyr. Ya Rasulullah, tara ma yaqulun. Oğlum aydıp durun kefini verreda deyiptir. Esselamu aleyk diyen yana gidip Essam aleyk diye vesile deyiptir. Tera ma yakulun. Oğlum aytiyen kefini verreda deyiptir. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aydıptir. Ey Aişe, oğlum cevabını verdim ki men deyiptir. Ve aleykum özünüze olsun deyip bir kep bilen aytdım ahim deyiptir. Ve aleykum bir kep bilen özünüze şolong jogabyn berdim ahim diýipdir. Suriye Mücadele 8-nji aýa Allah Taala aýa diýipdir. Edil şuurun üstünde. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Ve ilâ câûke hayyawke bimâ lem yuhayyike bihillâh ve yekûlûne fî أنفسهم لولا يعذبنا الله بما نقول حسبهم جهنم يصلونها فبئس المصير. Belik Allah Taala'nın kelamı yankıvırın üstüne Hudaýy beripdir. Ve izâ câûke hayyawke bima lem yuhayyike bihillah. Ey Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Yahudi ile sen yanına gelenne Hudaýyň icazı bermedik salamy bilen sana salam diýdiler. Yani sam diýdiler. Sam aleyk diýdiler. O hamdy içinden ne aýtýarlar Yahudiler biýagrey bolupdyrlar. Yahudiler näme diýipdirler? Eger peygamber bolan bolsa şi
bir sam dinmegimiz bilen Hudaý bize azap bererdi. Biz Peygamber Muhammed'e sam diýdik sallallahu aleyhi ve sellem. Onu da bizi yer çekenak belli olya Peygamber diýe bolmalydypdyrlar. Ey Allah'ın kelamyna we haşa. Yaquluna fi anfusihim öz işlerinden aýdýarlar. Lawla yu'azzibuna Allahu bima naqul. Bizim aýdanymyz sebepli Hudaý bize azap berenak diýip. Hudaý da aýet biýerdir. Yahudiler şey diýip aýtýar diýip. Allah Teala jogabyny aýtýar. Hasbuhum cehennem yaslawnaha fa bi'sal masir. Kıyamatda şolaň jaý cehennemdir. Şoňa da giýirjekdirler. Hor zelil bolup beter teleke jaý cehennem diýipdir. Şon bir dünýe ceza jaý däl. Bir dünýe imtihan jaý. Bir dünýe amal jaý. Bir dünýe ikran jaý. Orok jaý däp taý. Padaş jaý däl. Näme eksen ahiretde görmeli. Olar Yahudiler içinden şu kefaýdy waçylar diýipdir. Ey mümin musulman oğullar. Ol dikkat edin. Hudaý Taala her peýgamberin çağıranna bir zat aýdanna aýdýanmışdyk Hudaý Taala. Ya Musa, ya İsa, ya Nuh ihbit, ya Zekeriya. Her peýgamberin adyny tutýanmışdyk. İmme Allah Teala'nın ödi, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mustafa'nın aydanna Ya eyyuhen nebiyyü inna arselnâke şahiden ve mubeşşiran ve nezîran ve dâiyen ilallâhi biiznihi ve sirâcen munîran. Hiç Hudaý Taala Resulullah'ın adyny tutmayanmışdyk. Ey iýveren peýgamberim diýip aýtýanmışdyk da. Ya eyyuhen nebi. Kur'an-ı Kerim'de ya Muhammed yoktur hiç yerde. Ya eyyuhen nebi. Ey peýgamber diýip Hudaý Taala öwdi. Yer göň yaradan, beheşti cehennem yaradan, alem cihany yaradan, tamam peýgamberler, ferişteler yaradan, Kadir Allah Taala Resulullah hitap edeni ey Muhammed diýmeýänmişdik. Ya Resulallah, ya eyyuher Resul, ya eyyuhen Nebi diýenmişdik. Şol peýgambere bir edipçilik etmeli san diýip biter bir edip, biter bir aňyrda bir zelil millet diýilmez Yahud millet. Hudaý Taala her peýgamberin ya Musa, ya İsa, ya Zekeriya, ya Nuh adyny tutýar. Emma bizim peýgamberimiz aýdanna ey Nebiyullah men seni beşir, nedir, seni men yalfırlattıran çıra edip iyiverdim diye Kur'an-ı Kerim'de. Yalfırlattıran çıra edip iyiverdim seni insanların arasına deyiptir. Şol peýgambere bir edipçilik etmeli. Salam aleyk deyip ikilenci ders almalı da adımız. Qawj edip ders aleyliň görürüňler. Adam diýäniň insanlyň agzy bilen İnsanlığın kiplemegi bilen hiç vakti zelil bolmaz. Bay Yahudiyle asılyanmıştıklar Resulullah'ın izzetini kemjek bolup. Her çeşitli azaları berýänmiştikler. Her çeşitli kipler çykarýanmıştikler. Hatta mübarek huzuruna barana salam aleyk diýänmiştikler. Aya Resulullah'ın izzetinden kemelipdirmi? Bir tofar adamlaň eger ilni bolsa adamlaň horlugy we adamlaň serbulent bolmagy Onu kâne adamlar var, bir tuvar adamları yere sokup koyacaklar, zelil edecek bolup, hor edecek bolup. Emme zelillik bu horluk ve serbulendi, beyik Allah Teala'nın elinedir. Eğer menen sen elinde ve bilemeyiş insanlığın eline olsa, kân yerde zaylar. Serbulent adamları yere sokacak bolar. Yere sokmalı adamları göğüne kaldıracak bolar. Emme Allah Teala, tuizzu men teşâ ve tudillu men teşâ. Hudaý bir adam serbulend diýänler, Hudaý bir adam başyny dik etýänler, Hudaý bir adam izzet berýänler. O Hudaýdyr zelil, hor, betbaht etýänler. Tarafyň päline görä, niýetine görä. Özüniň telekeligine görä. Eger bir adam adamyň eli bilen zelil bolmaly bolsa, nauzu billah, Resulullah izzet tapmaly. Onda Yahudiýiň edip ezyet berişi bilen, edip ayagyndan asylşy bilen täşun kun etjeli. Her çeşitli adaları, hünerler çıkarmağı bilen dini pak İslam'ı yamallacak bolup, Resulullah'ını yamallacak bolup, aya Peygamberimizin izzetinden kemelli mi? Ya arttı mı? Elbette arttı. Başı diklik ve başın eteklik adamın eline değerdir. Ey Müslüman dost! Ulluk gerekmeyin.
Baraylin Hudaýyň dergasyndan tafaýlyn. Onun bunun kefilen adam hiç wagtda pes bolmaz. Onun bunun kefilen adam başı aşak bolmaz. Emma bir adamı Hudaý delili denilen soňram, Allah Taala hor denilen soňram, onu bütün insanlar asmana galdyratyn, hiç peýdasy ýokdur. Tozan, dikkat edin, tozan kum Hudaý yerde bolmaly dipdir. Tozan her türlü ýok, goýuňa gaşyn tefeläniň menen tozanlygyndan artyp bermez. Pes adam galdyrjak bolany bilen, tozany her jere ýokaryk sefele, halk ýene tutup bilmez onu. Goýuňdan çykyp gelýän tozanlar tutaýlyň 1000 derejesi galypdyr diýip, tozany galdyranyň menen öňkü tozanlar. Emma altın, emma kümüş, emma almas, loqurum çyna oklagy, almaslygyny duranlar. Derejesini duranlar, arzysy bahasyny duranlar. Bir altın şymahal jubuň çyna loqurum çyna okla. Bir jubu gaçdy diýip de berillermi? Hiç berilmez. Biz insanlaryň delil etjek bolmagy bilen insan hiç wagt delil bolamaz. İnsanlar iziz etjek bolan bilen ne? Ey musulman, şu hakikat gurrunly ki insanlar üç şakana şon horlajak bolan bilen insan horlanamaz. Bu insanlar üç şakana izzet bereýilligini bilen ne? Başı dik bolamaz. Kadir Allah'ın hükmü ve emri ve izni ve icazatı bolmasa. Görünüp duran zatçı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek yaşayışından seni meni mü'mini musulman der salmalı atlamadı da. Dert demidi derman edip dünya ahir günülmeli de atlamadı da. Üçüncü der salmalı da adamın olun bir edepçiligi sam marada. Elhamdülillah Hudaýa köp şükür. 5-10 ýyl bäri ýok şuwurun. Odal bir tofar jowan dostlaryň arasynda bilmezlikden şuhylardan bir jemigirine sam aleyk diýlerdi. Hudaýyma köp şükür elhamdülillah şu dipden aýrylypdyr. Sam aleyk diýip deslap Yahudiler peýgamberimiz barada çykarandadyr. Ey musulman, Allah Taala şola barada aýat diýip bermedimi? Ýa eşitmedikmi? Assalam Allah'ın adıdır. Assalam Allah Teala'nın adıdır. Salam dedi edebimiz riayet edeylin. Bir yere girmelermi? Bir cemi vardım. Maşine minnin. Her yerde olsun. Esselamu aleykum. Hi olmadı. Salam. Allah Teala'nın adını dakik tutmalılar. Ahirki ders almalı adamı ve hıtmatını yetirip onu gurrun yerini alıp gideyli. Hidreti Aişa cıda mani olan cevabın verenine Hudaý size lanet etsin. Hudaý size qahar etsin. Sam ödüňde bolsam diýenne Resulullah jana aýtypdyr. Jogaplaryny berme, ölüm jogaplaryny berdim diýipdir. Hudaý Taala fewşip durmagy, fuhş kelime, teleki kelimen agza almagy halamya diýipdir. Biz ýaşaýyşymyzda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünnetini icra edeýin. Şidi peýgamberimiziň sünnetinden agzyna fahişe kelime, teleki kipleri almaýanmış. Bir wagt ýalňyşyp alasak da estağfirullah diýeýin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ulukon sünnetlerinden ýaşaýyşynda hiç ömrüne bir gedek fahişe kelimen agzyna almandyr. Teleki pasyklyk kip agzyna almandyr. Bir wagt biri-birilenne yamanlaşmaly bolup ýa bir zat bolasa da fahişe kip agzyna almany geçirmek Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin ulukon sünnetlerindendir. Her nese sünnet riayet edilse de yani Resulullah'a dünýä we ahiret ýakynlygyň bardyr. Emma hem gurrun iyidi, hem de ulaqan ders, hem de şol Yahudileň biedipçiliginiň beraberinde bir peýgamberimiziň sahabalarynyň biriniň edebini görsen aýt. Peýgamberimiziň şagirdiniň biriniň edebini ki peýgamberimiziň beraberinde Yahudiyle Sam aleyk diýen zamanynda peýgamberimiziň sahabasy peýgamberimizi edip goýşyny görsen aýt. كان ثابت رضي الله عنه لا يسمع إلا بصعوبة. Peygamberimizin Sabit diyen bir sahabası varmıştık, kulağı ağırmıştık. Kulağı ağır adam ödü dikkati kipliğin molye. Ohum Hudaý Taala bir aya iyi veripdir. Her kim Peygamberimizin sesinin üstünden qatanrak kiplese خد الله كلام سوري حجرات تبع أقياين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم
يا أيها الذين آمنوا لا ترفعوا أصواتكم فوق صوت النبي ولا تجهروا له بالقول كجهر بعضكم لبعض أن تحبط أعمالكم وأنتم لا تشعرون. Ey iman yetiren bendelerim deyiptir Allah Teala. Resulullah'ın kefinin üstüne katanrak keplimän deyiptir. İyi, eğer şuna riayet etmeni, Peygamberimize katanrak kepleseniz, iman kalbinizden çıkarkana kafir olup tamam amallığınız batıl olur deyiptir. Hudaýyň hükmü de aşı musulmanlara. Ey ulukun hüküm de amay. Suriye Hucurat'ın evvelki ayaları da aşı. En tehbata a'malukum ve entum la teş'urun. Amalınız batıl olup imandan çıkıp bilmeyenle galaman deyiptir. Hudaýa aytýaşyny. Şu ayet inenne sabit diyen sahaba ki kuluğu ağırmıştık, üyüdü katınrak kepleyenmiştik, näçe ullap görünmändir. Fekale sallallahu aleyhi ve sellem eyne sabit? Peygamberimiz aýdypdyr, hani men sahabam sabit görünmeýär şu ullem dipdir. Oham sahabalar aýdypdyrlar, ya Rasulallah, na'tika bi habarihi. Dirru öýüne barayli, meriz maqam, işi wa maqam, ya başga müşkili wa maqam, barıp görüp gaýdyly, sana habaryny getireyli. Näme diýip bir sabit gelmeýär? Oham olan sahabalar biri ýortup, Hazreti Sabit'in öýüne barypdyr. Hazreti Sabit aýdypdyr, Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem seni ýoklaýar. Sen näme näçe görünen? Ona Sabit aýdypdyr, erfa'u sawti ala Rasulillah sallallahu aleyhi ve sellem. Men bir gaty kepleýän adam diýipdir. Ulugum agyr bolansan gatynrak kepleýän diýipdir. Ah şu ayetde menden sürim inip, men imandan çykdym myka diýip gorkýan, indi özümi öýde zannat edip saklap ötin, Peygamberimiziň ýanyna baryp da gatynrak keplep bi edip bolagamayyn diýip gorkýan diýipdir. Indi özümi öýde zannat edip saklap ötin diýipdir. Gözünden ýaş akdyryp aglap beripdir Hazreti Sabit. Men özüm zatyn gaty kepleýän diýipdir. Men hemme edin işlemde batıl bolanlar bu mahala çeli deyipdir. Oham ol sahaba Peygamberimizin mübarek huzuruna barıpdır. Ya Rasulallah, sabit şey diýip aýtýar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. La, bel irji ileyhi. Hiç ojra dälipdir. Bar ewril şmahal sabit barda ewril. Ve kul lehu yaqulu laka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem ente lesta minhum. Şoňa aýt Muhammed Mustafa aýtdy sallallahu aleyhi ve sellem, sen sabit olaň içinde ýok. Ol bi edipliň içinde ýok. Sen edipli bir sahabalamyň biri. Ve yubashshiruka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil cenneh. Barda aýt şoňa Muhammed Mustafa seni beheşt bilen, cennet bilen buşlaýar diýip aýt şoňa diýipdir. Beheşti sahabalamyň biri şo diýipdir. Nägat edebi bar o sahabanyň diýipdir. Bar aýt ente lesta minhum ve yubashshiruka Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem bil cenneh. Barda aýt şoňa Rasulullah seni cennet bilen buşlaýar diýip aýt şoňa diýipdir. Edipli sahaba Yahudilerin beyli bir edipçiliğinin beraberine sahabaların edip riayet etişini ve Huday ve Resulullah onun edibini teyit etişinden ders alayın mümin Müslüman da Allah. Aytyan keplemizde, ediyen işlemizde, amallamızda, şuhilamızda, onu bunu güldürecek vaktimizde, onu bunu havva didirecek bolup da dinimiz vardı bir edipçilik edip de kalbimizden iman çıkıp gidemesin. Allah'ın kelamından ve Resulullah'ın senetli vurrunundan hizmetine de yetirevetin. Şulara bir hakikat mümin Müslümanın imanının içinde bağ vurrunlu. İmma geleyliğin yine Peygamberimizin mübarek yaşayışına. 15-20 dakika hadir vaktimiz var. Qatvur ulu qoğun vurrun. Peygamberimizin hakikat yaşayışını bulunlar. Ve elbette ondan almalı derslerde qat uluqan inşallah hizmetine de yetireyin.
Peygamberimiz 54 yıl önce mübarek yaşında Medine-i Münevvere'de düştü. Medine-i Münevvere'de şuma halkı gurrunlamadı 54 yıl önce yaşındaki gurrunla. Medine-i Münevvere'de 2 tane katısıyla yani adam varmış. Biri bu nerti 10 killetini ters koyup padişah edef dileyen adammış. Bu nerti gözleşip duranmıştıkla bir ceşin tutup bir hoşluk edip killetini ters koyuyor. Medine'nin padişah edersi. Ohan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Huday Teala Medine-i Münevvere eltinni Medine-i Münevvere'nin köpsi Müslüman olup da onu ters koymalla olanına فَلَمَّا أَنْ رَأَى قَوْمَهُ قَدْ أَبَوْا إِلَّا الْإِسْلَامِ دَخَلَ فِيهِ كَارِهًا مُسِرًّا عَلَى النِّفَاقِ. Ol iki neferin biri ters koyulacak ba, on inşallah sonra gurrunu gelecek. Ol bedbaxta Huday saklasın, sonra Müslüman sırap, içinden kafir olup, daşından Müslüman olup, ahir ölüyünce, belki kabre, belki cehenneme varıyanca içinden kafir olup geçip. Ya Resulullah men sen sahabalığın meyri deyipti, yalandan Müslümançılık taşına çıkarıp kafir mutlak bolup geçiptir ol adama. On gurrunu Yahudi geliye onu şon ne der? Emme o virinin gurrunu. Rahip diyen bir adam. Ve fil Aws raculun şerifun muta'a. Kad terahhebe fil cahiliye ve kana yuqalu lehu er-rahib. Kulağısın. Şu tayfağın içinde bir adam varmış. Bir öğü şol Tevrat'tan, İncil'den, kadim kitaplardan düşünüşüne göre o ilunun arasına gelmeyeni şol dağda deminne çöllü ibadet etiyen. Minni ovan adamlar katı silayanmış. Onun adına rahip diyenmiştikler. Rahip deyip ne diyeler? Bir Hudayı ibadet et bilen adam deydi. Ohan Peygamberimiz gelenine o bir yoldaşa münafık boluptur. Emme biviri hakikatli bilyenmiştik Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hak peygamberdiğini. Men Müslüman olsam ovanın adamsı odol meni silayadı. İnni Müslüman olsam men önkü silagım kaçar deyip de Peygamberimiz bilen cedilleşmeyene duruptur. Peygamberimiz aydıptır. Ey falani deyiptir. Sen özün bilip durup şikepler aydı öten ha deyiptir. O da Peygamberimize yalandan aydıptır. Yok sen Allah'ın sen neyme deyip Medine-i Münevvere'de ödün sakla bilmeyeni kafir olup Medine-i Münevvere'den Mekke-i Mükerreme'ye göçüp barıptır. Medine-i Münevvere'ni öpberip Peygamberimizi öpberip sahabaları öpberip Mekke-i Mükerreme kafirlerin aralarına koşuluptur. Ohan bir gün şon gurrunu olanna er-rahib deyip şon Medine'nin adamlar ağzanına Peygamberimiz näme deyiptir? La taqulu er-rahib walakin qulu el-fasik. Ola adam er-rahib deyip aytman, ona pasık deyip aytın deyiptir. Näme rahip bolmaly? Bir adamdan iki Resulullah'ın hakkını bilenden sonra, dini pak İslam öpberk gidenden sonra, inni demeylek ona rahip deyip at takman. Resulullah'ın sözü. La taqulu er-rahib, walakin qulu el-fasik. Keza fi sirat İbn Hişam. Ona rahip deyip aytman, pasık deyip aytın deyiptir. Ohan Mekke-i Mükerreme'de yaşavertir ol pasık adam. Ohan sonra Mekke-i Mükerreme feth bolanna Mekke'den kaçıp Taif'e kaçıp barıptır bedbaht. Taif Müslüman bolanna Şam'a kaçın kaçıp barıptır. Şu tadı hor olup, zilil olup, kafir olup dünyadan ötüp gitiptir. Ohan sahabaların biri on yağdayını görüp şuna koşu bir kibeydi. Ma'adallahi min amelin habithin كسعيك في العشيرة عبد عمرو فإما قلت لي شرف ومال وقدما بعت إيمانا بكفري. Ey falani ödüğün rahip diyen pasık adam. Malım ma, mülküm ma, şerefim ma, heysiyetim ma, mensebim ma, cah mekamım ma diyedin.
ve dünyanın sebepli, şerefin sebepli, imanı hep bir kafir olup dünyadan geçtin. Hor olup, zelil olup geçtin sen deyiptir. Ay men izzetim açar, ay men abrayım açar, o seninle Muhammed'in yine düştün mü dilerimi qadip, özüne kiçiklik mi qadip, Medine-i Münevvere'ni hep berip, sonra da Mekke-i Mükerreme Müslüman olanı da onu hep berip, sonra onu hep berip, Taif'e var, Taif'te hep berip, Şam'da var, hol velil olup geçiktir. 3-4 tane bir almalı dersime de var, İnşallah hizmetini de yetirip tamam ederim. Bismillah. Awwal qısa yaxşıca qulaq asın. Peygamberimizin mübarek sözü. Qala sallallahu aleyhi ve sellem: "İza mudihal fasik, ghadibar Rabbu ve ihtazza lehu'l arş." Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem aydıptır. Fasık adamı bir Müslüman adam evse, fasık adamı bir Müslüman adam evse, fasık adamı, günahkar adamı, haram işe murtekip bolup girip birin adamı bir Müslüman adam evse, Huday Teala şoňa qahar gelir ve Hudaýyň qaharyna 7 kat asmanyň üstünde duran, belki behiştiň üstündäki arş gorkup titreýär diýipdir. Fasık adam, telek adam, günaha murtekip bolup haramın içinde girip biren adam bir işimi bitirdi deyip, ay ojra gowy adam yok ahim, ay behterin adam şo deyip, ay yerin yüzünde ojra adam mamı qadip bir gedek yaxşılık gören onu öw berse, Hudaýyň qahary gelinne arş titreýär diýipdir. Peygamberimizin ýaqiden işinden ders almaly. Rahip at takman fasık diýip aýdyň ona diýipdir. Onu rahip boljakmy diýipdir. Hudaýyň peygamberin diýenini äpberenden taňram diýipdir. Ay palany beter gowy adam deyt. Ay palany ýal adam ýok ahim diýip aýdylýar bir tofar wagtdagy. Bilýärdim tarafyň bir hemişe haram işleri murtekip bolup kesip berenligini. Bir jegedek meselen güler ýüz bilen täbil alanna şo kefe aýtmaly. Bir jegedek işim ýola salanna şo kefe aýtmaly. Ýok bizde gowy adam ýok ahim, oňa meňdeş ýok ahim diýip aýtmaly. Onu bir ewliýa adam ýalydyp goýmaly. Peygamberimiz mümin Müslüman adamlara ejazet bermändir, beýtmäň diýipdir. Hudaýyň gahary geler ondan diýipdir. Yani bir haramı bulaşık kesip biren adamı qow diýip Hudaýyň baraberine şo kefe aýtmaly. Mümin Müslümanlaryň arasynda şo kefe aýtmaly, edmäýänmeli. Bir işini bitirip berdirmi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yerine getirip aýtýar oň jogabyny. Kulak asyn. Men suni'a ileyhi ma'rufun فقال لفاعله جزاك الله تعالى خيرا فقد أبلغ في السناء رواه الترمذي. Bir wagt sizin biriňizde bir adam iş bitirip berse, bir karmand ya bir bazary ya öý arada ya içeriňde ya daşaryňda bir adam sizin işiňizi bitirip berse, bu şol adamda şu iş bitiren adama Hudaý ejrini bersin niýse, ahir yerine yetirip şonu hem öwdigi we hem şoň beraberine jogabyny berdigi, sowgatdy berdigi, saplaşdylar inni diýipdir. Türkmen oňa taňry ýalkasan diýe. Hudaý sen günäleň geçsin diýdigi. Mundan aňyrda näme padaş bar? Näme lüzumy bar onu öwüp onu ulaqan bir ewliýa adam ýalatyp goýmaga? Peygamberimiz ýoluna aýdypdyr, ajap ýol. Size bir adam ýaxşylyk etýärmi? Şoňa aýdym, Hudaý ajryny bersin. Taňry ýalkasyn. Türkmen Huda Taňry diýip aýtýar. Hudaý sen günäňi geçsin diýdigi. Ulaqan padaşdaş. Her kim şonu aýtsa, faqat ablaga fi sana, aňry baş teşekkür etdigi şo diýipdir. Aňry bardygy şo diýipdir. Näme diýip? Ay mene elimden zat gelene Hudaýa tapşyrdım. Hudaý sana gowy padaş bersin. Mundan aňyrda näme gowy zat bar? Men ondan yaxşılık gördüm diýipdi. Hudaýyň beraberine birini öwjek bolmaýdy. Edil şol emme ulamalar aýtýar. Bir adam işini ökdi bolsa, aýt, meselen pasyk adammışdy. Şol işini ökdidir diýip bolly. Şol edýän işini, şo ustatçylygyna, şol muamalasynda hokkusyzdyr, yalança däldir. Dogry işin ýoluna salar. Gowy adamy täbile alýandyr. Tamam bolly. Mundan anyk öwmäne adamy ýok.
Mından ani dilimde gaýym bolmaly bolýar. Bir adam her kim kafir bolsun, pasyk bolsun, musulman bolsun, bir işine gowy ükdi, harf evvelmişdik diýeni, fakat şol işine ejadamyz bar. Emme ol gowudur, ol beter gowy adam. Ujur adam ýok diýip, ol ýeriň ýüzünde falan, ol bijirip diýip, onu ejadamyz ýokdur. Onu öwjek bolup başymyzda özümiz Hudaýyň gaharyna düşämäýlik. Yaxşyň yaxşysyny aýt, yaxşysy artsyn, garry türkmen aýtýar. Ýamanyň ýamanyny aýt, pälinden aýtsyn diýär. Eger gowsy bolýan bolsa, Hudaý üçin aýt, gowsyny artdyrsyn. Telekes bolýan bolsa, elinden gelýän bolsa aýt, goý belkim pälinden aýdasyn, belkim toba edasyn, belkim Allah Taala mehabbetine düşäsin. Peygamberimiziň sözüni özde La taqulu er-rahib, walakin qulu el-fasik. Fasik diýip aýdyň diýipdir. Yeni bir ders almalylardan biri, belli bolýar teleki adamyň ýüzünden agdamak gow düşüneýliň. Ahun şu tüýflaýty diýip iştiba berdaşt etmeýliň. Bir teleki adam bolsa, fasik bolsa, ya heýwer telekeligi bar bolsa, dosuňa, ogluňa, zenanaňa, dogonjyňa, ya bir musulman dogonyňa, hey falanydan habardar bol, pasyk adamdyr diýmek gıybet däldir. Peygamberimiz ýankyň ýygynyň aýdypdyr. La taqulu er-rahib, walakin qulu el-fasik. Oňa rahib diýmeň, oňa fasyk diýin. Ýanyna bartag Allah'namaň diýipdir. Biz bir adam teleki adam bolsa, falany teleki adamdyr habardar bolmadan çürüýüm aýtsaň, idafada zat aýtmasaň, maňa gıybet diýilmeýär. Sevvom kaç tarazuy narast huy, zefele bedeş herçedani beguy diye Hazreti Sa'di. Bir adam hain bolsa, teleki adam, fasyk adam bolsa, zefele bedeş herçedani beguy. Heýwere mekkardyr, habardar bol, malyň alamasyn, fasykdyr. Nämes bolýan bolsa musulman doganyňa aýt, allanmasyn be musulman doganyň. Bu ahirki ders almalydymy? Onu bir iki dakikada tamam edeýin. Ey mümin musulman doganlar, bular altyndan erzişli gurrunlar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ýaşaýyşyna bolan gurrunlar. Ýanky rahibi ki Peygamberimiz ona fasyk diýip aýdyň diýipdir. Näme diýip musulman bolmady? Delili näme diýip imana girmedi? Biçare de belki bedbaht. Ol öz ýanyny özü guman edipdir. Men musulman bolsam Muhammediň ýygyna düşdim. Men öňkü şerefim, heýsiýetim gaçar. Meselen heýsiýetini saklap kafirlikde durup geçdigi hanny. Hi manasy barmy? Wagty ki tarafyň Allah bolandan soňram, wagty ki tarafyň pak din bolandan soňram, oturup ay men guman etýän, pikir etýän, meselen Qur'ana barsam, mescide barsam, men öňkü heýsiýetim gaçar myqa diýän nifti özüňi Allah'ın kelamyndan alyp galmaly. Ağaşmaktan, gumralykdan başga hiç zat däldir. Ýöne öz ýanyny özüni meňdeş dostlar tapdyr. 16-17 nefer bolup gaçyp gitipdirler Mekke'ye Mukarremäge, ýanky fasyk adam. Ey muňa tegine girsek, musulman bolsak, biziň öňkü awraýymyz gaçar ha, heýsiýetimiz gaçar ha diýip 15-16 nefer bolup da gaçyp gitipdirler. Bir neçe nefer bolup da öz ýandan özüň şeýligi män edip, Hudaýyň dinine tegine girsek, bizde Hudaý diýibersek, bizde Peygamber diýibersek, bizde Qur'an diýibersek, biz öňkü heýsiýetimiz, öňkü awraýymyz, öňkü mejlisiň içinde falan ýylyň arasyny barp bilmeriz, falan ýylyň mejlisine barp bilmeriz ha diýmek elbetde horlukdyr. Tarafın Hudaý bolandan soňram, tarafın beýik Allah Taala bolandan soňram, ne ýasaý az janibe hiç kes, ne ýasaý az janibe hiç kes, buro janibe hak nigahdar bas. Ay barakallah Hazreti Sa'di aleyhi'r-rahme. Onuň meniň gowunny görenim bilen ahir sen gowp göberer diýipdir. Onuň meniň gowunny görenim bilen ahir sen gowp göberer. Ne ýasaý az janibe hiç kes, buro janibe hak nigahdar bas. Hudaýyň ryzaýatyny tap otur we ohan. Hudaý adamlary döwürer, olaň şoň döwürer, öwrülmehde kıyamatda bildirer. Allah Taala him arkan. Odan onun meniň gowuny yo öz ýandyr şeýle güman edýänni Allah'ın pak dininden galyp bi iman dünýeden geçip giden adam oda. Hudaý Taala nuri imandan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala ýurdumyzda parahat, watanymyzda emniyet, agdy birlik, iman awraýdan aýyrmasyn inşallah.
Mescid medreseleme diýip dursan, musafirlaba, hytmatdaba, gurbatdaba, müşkilli dogollaba, beýik Allah Taala hemmelerini asan etsin inşallah. Bir alham, 3 kul huvallah, Suriye Felaq ve Nas goşup okuýaýyn inşallah ötellen ruhuna bagşyl doga eder, okuýber. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يثبي شان أخون إلهي آمين. إلهي آمين. آمين يا مجيب الدعوات. آمين يا أرحم الراحمين. إلهي آمين. آمين جان خداي. İçeride, daşarda, marir doğalla, musafir, hıtmatda hemmelini doğa ediyor. İyilgun parahatçılık, ağlı birlik, emniyet bolsun. İlahi amin. Amin ya erhamer rahimin. Amin ya mucibed da'avat. İlahi amin. Amin ya qadiyel hacat. İlahi amin ya mucibed da'avat. إلهي آمين. آمين يا أرحم الراحمين. آمين يا أكرم الأكرمين برحمتك يا أرحم الراحمين. ما شاء الله. قيرات